Hemmeňize salam aleikum. Sizi Söýgüli TV kanalyna hoş gördük. Siz kaçan bolsa özüňizde super başarılı bolmagyny isläpmediňiz. Eger şeýle bolsa, bu videoň gahramanlary siz üçin ören uly motivasiýa döredip biler. Eger size bu höwes ýok bolsa, onda näme? Diwanna oturup videony görmäge dowam edin. Ýer näme? Siz taýarmy? Onda başladyk. Adam garpyz. Siz kaçan bolsa restoranda goýulan garpyzlaryň nähilýärde kesilip goýulanlygy hakynda gyzyk görüpmidiňiz? Eger bilmeýän bolsaňyz, onda biz size jogap taparys. Ören, çal. 12 sekunddan az. Siz bu videony tizleşdirilendir diýip pikir etmäň. Ýöne bu işgär öz işiniň ustasy. Onuň bıçagam diýsen ýetip bolmaly çemeli. Bıçagyň garpyzdan ýyldyrym tizlikde geçişini berseredine. Adam muny görende bu pursaty saklap, synlap duruveresiň gelýär. Kalkulyator şagyzy. Biziň güllerimizde adaty kompýuteryň klawiaturasynda çalt ýazmak bu gaty bir geňem däl. Biziň her birimiziň öýümizde diýen ýaly kompýuter bar we bu başarlyk öz-özünden tizleşip gidiberýär. Siz kalkulyator barada näme diýip bilersiňiz? Bu goýjagadan kalkulyatorda işleýişi şeýle bir çalt bölin, ony ýöne düwmelerine basyp oýnap oturanlar öýdersiňiz. Aslynda bolsa ýok, bu goýjaga öz kalkulyatorynda uly hasabatlary işleýär. Bize bolsa näme? Höwet edäýmek galýa. Çalt ofisiant. Bileňizmi, haçanda restorana ýa-da kafe baranyňyzda hemme ýerler boş bolmasa, birje galan boş stol bolsa entek arasalanmadyk bolanda nähil gaharmyz gelýär. Bu restoranyň başlygynyň hem şu zada gahary gelip bolan çemeli. Ýoksa muňa flash diýildigindäki ofisiant näme gerek boldyka? Onuň eliniň hereketini zordan synlap bolýar. Ayna ýuwjy. Eger siz özüňiz haçan bolsa ayna ýuwmasyny ýaşan bolsaňyz, onda bilersiňiz siz bu işiň nähili kynlygyny. Aynada galan çyrşaklary aýyrmak şeýle aňsa diýişem däl. Biziň bu gahramanymyz üçin bolsa bu iş mesele däl. Bankomatdan hem çal. Köp banklarymyzda biz pul sanayan maşinka gözümiz düşer. Ol sanaly sekundlaryň içinde pul sanap bilýär. Ýöne Zhengzhou transfer kompaniýasynda bolsa bu bankomatlar ýok. Munyň näme üçindigini bolsa bilmek kynýar. Bu ýerde 100 sanaly işgär million banknotyň işini edip otyr. Zaýdalan pullary bankomat atyp zyňan bolsa bular ony sabr bilen dogurlap öňkü halyna getirip sanaýarlar. Iň çalt dellekçi. Käbir sergilerde dellekçileriň çykyş etmegi bu adaty hal däl. Haçanda dellekçiler tizlik goşanda bolsa, onda bu iş hakyky şowa aýlanýar. Serediňa, muň önünde 3 gaýçy barmy? Bu dellekçi rassamaka. Fast food gaplayjy. Biziň her birimiz öz garaşylýan zakazymyzy çalt almak isleýär. Ýöne biziň zakazymyz beýle çalt derejede geljekligi barada hiç kimin pikirine de gelmese gerek. Bu gahramanymyzyň gazirovkaly banklary oýnatyşyny bir serediňe. Bu gahramanymyz öz müşterilerini şartlandyrmagy gowy görýär eken. Paket ştampçysy. Bu işgärimiz bolsa, arkaýyn işläp oturany meňzeýär. Ol özüniň çalt hareketlenip duranyny bilmeýärem öýtýän. İşläp oturan ýerinde gowja ritm hem ýasaýar. Bu ritmi tansam etseň bolajak ýaly. Skoç we korobkalar. Bu hanım bilen bolsa oýnadyp bolmasa gerek. Gözüň gyrkyp ýetişýänçe ol seni skoç bilen damp taşlamana da ýetişer. Munyň ýüzüne bir serediňe, bärde bir zat ýetenem. Açky, inni ajaýyp. Ýer näme? Şoň bilen biz videolarymyzy soňuna ýetirýäris. Siz hem özüňizde şeýle tizlik islerdiňizmi? Muny tez ýerlerde belläň. Videomy size ýaran bolsa elbetde like basyň, kanalymyza agza bolun, hemde jaňjaga düýmesine basmagy hem unutmaň. Indiki sanlamyzda görüşýänçek, hoş, sag bolun.